Bizim gepleşigimizin bu edek sanynyň aýdymçysy kimdir öýdýäňiz? Men bir zada diýen öze. Bilýän bir zat diýenmi? Düşüp bolmaýa. Men ýollo. Men ýollo. Men 4 gulýanmy? Geçen el dördü. Elbette Türkmenistanyň atgadanyň artisti Eldar Ahmedov. Bize waz bilen. İlkinci başlamarsak ýapamyzda bilýänsiň halk parçasyndan tymsal okarsyň. Tymsaly sen düşünşünçe tesvir edersin. Bolly. Mehman illeşler sizem ünsülje dinleň halk parçasyndan okajak tymsalymyz şeýleräk. Bir ýaş maşgala hojalygynyň rızkynyň has hümmetli bolmasyny isläp, bu hakda maslahat soramak üçin owa ket hudatynyň ýanyna barypdyrlar. Şonu akylly kişi olara gazanjyňyzy iki bölmäň we diňe çağalaryňyzyň bähwidine karşylasaňyz geljeňiz üçin hem maýa goýduňyz bolar diýipdir. Düşündiňmi? Ana. Ine şu şeýlerek gysgaça halk parçasyndan tymsalymyz. Gaty dogry aýdypdyr. Sebäbi maşgalada gazanjy iki bölüp, üçe bölüp berseň ol öýde agzybirligem bolmaýa, asudalygam bolmaýa. Haçanla maşgalada agzybirlik bolsa, şol maşgalada ırskal döwlet bereket elmydama bolýar. Dogry. Tymsaly gollaýas, Eldar şeýle bir gysgaçadan dogry, dürüst ýerine düşen tesvir etdim. Bize waz bilen. Bize waz bilen. Eger de siz kino rejissor bolsaňyz, kino düşürmeli. Kino bolsa, ýöreýte söýgü temasynda bolsa. Sunuwadyň içinde aýdymçy, aktyor, aktrisa, islenlik görünüşleri bolsun, ýokman bir gyz bir oglan saýlamalydylar. Kimi gözüňe tutardyňyz?
Aynı oğlanlardan Türkmenistan at kazanan artist Şöhrat Saparov tutardym gözüme. Şöhrat Saparov şeýle şadyan oğlan. Şoň men gowy dostum özüm. Tanıwatdy. Ona şoň ýanyna duranda da gülmän durup bolan. Dost gel. Şadyan o. Beýlerdenim. Tek dost gözüme getiremok ýöne. Şo film adyna jogapsy söýüp goýardym. Onu kino başlayacak wagtyň arkaýyn gukdy Eldar bide. Lokman tapar. Inniki sowal şeýlerek Eldar. Sizi halkymyz diýsen gowy aýdymçy diýip kabul edýär. Awraýy kazanmak kyn, saklamak ondanam kyn. Nähiller bir şowly çykmadyk aýdymyz bilen ünsden düşerim diýen gorky bolup gördümi? Elbette. Käbir çykarýan aýdymlar bar. O dinleýän ilki ondan soň dinleýijiler näme kabul ederkä diýip gözüňe getirýär. Şolaryň kalamajagyny bilsem, göwnüne yaramajagyny bilsem, şol aýdym men içerik çykarama, o meni studiýamyzda galyp ýan aýdymjy sanyken. Eldar jogabyny gollaýan inniki sowal şeýlerek. Konsert sahnalaryna aýdym aýtmak ýakynmy ýa-da kino düşmek? Men üçine ikisem diýsen ýakynly, ikisinden birini saýlamaly bolsa, men kinony saýlardym. Men kino düşmän gowar ýani. Kino düşmäni gowuran soň şu soragym taňa berdi. Jogabyny gollaýar. Bize vaat bilen. Eldar, sowal şeýlerek. Şu wagt gapka kılsa, iň göresiň gelen adamyň gelse, kimin gelmegini islerdiň? Aýdy maşgalam. Daga çykma. No çağırdım. Olaryň öýde dändi. Olardan daşary kimin gelmegini isledim? Owadan mamam. Mamam. Owa. Ha. Mamamyň gelenini islerdim. Oy mamam jan sag bolsun. O. Inni sowal şeýlerek ýene de dowam edýär. Sonu otunda şowsuz pursatlar bolup gördümi? Elbette bolup gördü. Dinleyijiň arasynda azalyp durýar şey. Mesela çünkü biz täze ýaňy ýaş çykyp aýdym aýtmana başladyk. Dinleyijilerimiz gowurýar, aýdymdan dinleýär. Täze ýene täze ýyldız döreýär bilýärmi? Ana şonu sen dinleyijilerin azalyar köp oňa geçip gidýär şonu ýaly jedel ýaly bir hinemeler başlaýatdy. Ana şonu täze aýdym çykarsaň dinlenen o. Ýöne ýylyň aýyň geçmegi bilen ýene hemme zat ýerine düşüp gidýär. Şo zatlaryň arasynda gaýtalyp durýar. Dinleyijiň köpelenini nädip bilip bolýar? İnternet sahypalaryna öz aýdymlarymyzy goýýas, şondan gelýän tesbirlerde şonda da bilip bolýar. Gon şondan biläýän, ele sanyndan. Ýene şoňa bir meňzeşlik sowal. Eldar diýilene dinleyijileň ýadyna haýt aýdym düşýär. Men öz pikirimi aýdaýyn. Men de dinleyijiler näme pikir diýen bilip bilmeýänler. Ýene men şu ýagşy ýagyny ýejem kädiýär. Menem içimden şonu ýötür şu. Ol aýdymam 2010-njy ýylda çykdy da. 2010-njy ýylda. Halipalarymyzyň aýdymy. Ben şol aýdym täzeden işläp Türkmenowaz teleýaýlymyny täze filmiň üstü bilen hödürläpdik. Ýöne şo döwürde dogulan çağlar mat 15 ýaşar. Gözüňe getir. Belki käbir dinleyijilerimiz başga aýdymlarymyzdan belki men gözüňe gelýändir. Ol aýdym belki ýadyna düşmezlik ahmanlar. Yıllar geçip gitti de berdi. Her bir çıkaran aýdymyň olaň ýadynda galýandyr. Tökman suratda tanaýandyr. Belki. Eldar seniň durmuşyň hakynda kitap ýazylsa, oňa näme at goýulmagyny islerdiň? Zor soru. Ana şu oýlanmaly bu ýöne alyp ne şu lat diýenim bilen bolanok. Eger durmuşym barada kitap ýazylsa men oýlanyp bir aý oýlanardym boýmak. Yani yerlikli yüreğime cümp bolýan at tapmaly. Gelini Eldar şolay al bir gydykly sowal jogaplardan soň bir tomaşaçylarym üçin bir gowaýdym ýerine ýetirseň, ondan elki aýtma bir täze gydykly sahypa açdyk dip. Şo sahypamy da geçer. Maňa gatdy gydykly şo. Elbetde. Mehman illetler dinleýän diýinjalyň Türkmenistanyň arkadan artisti Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmeginde bir gowaýdym. Siziň üçin ýagmanýar. Dinleýän diýinjalyň tomaşadan. Bize vaat bilen. Elden geçti seyri, gitýärin meni bagışla. Geç günemi başarsın,
Toşmalı diyelim başta Gözlüm koydum yaşta Mendin elini bağışla İnni kanlık taşta Toşmalı diyelim başta Gözlüm koydum yaşta Mendin elini bağışla Benim için gözüm yaşatılmasın Yerimimde senin kaygı bulmasın Ayrılık deyip yedim solmasın Ançadığım için beni bağışla Benim için gözüm yaşatılmasın Yerimimde senin kaygı bulmasın Ayrılık deyip yedim solmasın Ağladığım için beni bağışla Benim için gönlüm yaşa dolmasın Yüreğimde senin kaygı bulmasın Ayrılık deyip yüzün solmasın Ağladığım için beni bağışla Bize vaat bilen. Edi tomoşaçylar, häli gepleşmenin başynda bilýän bolsaňyz, Eldar şu sahypaňyda şeýle bir garaşýan, gyzyklydymy? Ene şu sahypamyzdan gelip getdi. Ene Eldar, häzir muny gulaňa dakýar. Bir aýdym eşitdirýär. Aýdym gutorýança men saňa söz aýdarym. Bir ýa iki söz bolar, gysgaçyk. Saňa eşitilmez, diňe tomoşaçylar bilen men eşitdirim. We sagdanda dostlarymyz eşitdir. Saňa diňe aýdym eşitilýär. Men gurulýşymdan almaly, bilmeli. Eger wagt aljak ola düşünmeseň, eýleka geçdi ýaýyn. Düşündikmi? Geçdi ýa. Onuň men elimine görkezler, 3-nji, 4-nji. Bilmediňe de dolanors, eýdip biljek bolar. Mana bu Aýdymyň dowamynda men bilsem gön saklaýasamy? hemmesini bilip bilseň, gön saklaýar, sen ýeňji bolýan. Bir sözüm 3-4 san var. 3-4 san hawa. Bolýar. Bize vaat bilen. Bolýar. Taýynmy? Şu wagt eşitýän meni? Eşitýän. Eşitýär. Kynlyk bilen eşitýär. Häzir aýdym ýakar, hiç hem eşitmez. Başlady onu aýdym ýakýarsa, ilkinji soraw. 1 2 3. Sen adyň näme? Sen adyň näme? Sen adyň näme? Bildiň. İkinjiye geçýär. Maňa düşünýänmi? Maňa düşünýänmi? Maňa düşünýänmi? Meni eşitýänmi? Meni eşitýän. Maňa düşünýänmi? Men düşünýänmi? Maňa düşünýänmi? Bolanok. Bolanok. Üçe geçýär, ondan pikirlenýär. Men ýolly. Men ýolly. Men ýolly. Eldar. Men ýolly. Men bir zada diýen öze. Bilýän bir zat diýenmi? Do. Düşünüp bolmaýa. Men ýolly. Men ýolly. Men 4 gulýanmy? Geçer el dörde. Dörde geçer. Biz nirede? Biz nirede? Biz nirede? Men senki? Geçer. Beni tomoşaçlar dinleýär, tomoşa edýär. Biz nirede? Biz nirede? Biz nirede? Biz nirde? Bilin. Geçer. Kömek edeýin arasynda. Ýadadyňmy? Haladyňmy? Haladyň. Ýadadyňmy? Ýadadyňmy? Bilin. Soňka geçer. Aýdym aýdaýyn. Aýdym aýdaýyn. Aýdym aýdaýyn. Aýdym aýdýanmy diýenmi? Aýdym aýdaýyn. Aýdym aýdaýyn. Aýdym aýdaýyn. Adım Aýdym aýdym aýdaýyn. Aýdym aýdaýyn. Aýdaýyn. ayday. Aýdym ayday.
Berek kella. Boldy. Oo. Ene gadagly somoşaşyrymyň faklaly aýdymy Bir de wad bilen. güllürdi, derletdi, şeýle bir gyzykly sahypa bolansaň, näil sahypa eken? Gaty gowy. Owa bir kısançygyny bilmediň ýöne zeleli ýok. Bir de wad bilen. Hiçbir haber gelmedi senden. Ya da gönlüm geçti mi menden? Ençe karaştım çenden geçti. Niçin gönlüm menden geçti. Yollara derdim sanma bakışlar gelmedin. Yüreğimi ezip yandı yanlışlar gelmedin. Günler geçti, aylar geçti. Senin gönlün menden geçti. Yollara derdim sanma bakışlar gelmedin. Yüreğimi ezip yandı yanlışlar gelmedin. Günler geçti, aylar geçti. Senin gönlün menden geçti. Ben bilmedim nerelerdesin. Kalım şerefsiz derdimin. Ençe karıştım senden geçti. Niçin gönlüm menden geçti. Yollara terdim sana bakışlar gelmedin. Yüreğimi ezip yandı yanlışlar gelmedin. Günler geçti, aylar geçti. Senin gönlün menden geçti. Yollara terdim sana bakışlar gelmedin. Yüreğimi ezip yandı yanlışlar gelmedin. Günler geçti, aylar geçti. Senin gönlün menden geçti. Niçin gönlün menden geçti. Bir de wad bilen. Sevgilim yoluma kara. Her günüm özleyen seni. Geziyerim havarın sonra.
Asmanla at kuşları uçanda, gözlerim yardımı düşümde, hayalımda kimdi düşümde, yüreğim kıydı yerdeni. Biz awaz bilen. Edi tomoşaçylar, biz owaz bilen gepleşmede dowam edýär. Biziň inniki sahypamyz Sırly sandyk sahypamyz. Ene elimde Eldar Jadil sandyk. Geçen edege teň biýjäň näme çykana ýadyma şonu. Ýöne görel bu gedek näme çykar. 3 sandyk biýje bar. Biri Janet Arma diýmeli, ikinji biýje söz sizden, üçüncü biýje Türkmenistanyň matbuatyna ýaşar guramatynyň Aşgabat şäheri geňeşi bilen Türkmen owada teleýaýlymynyň dörejil toparynyň gymmat bahaly gowsawgady bar. Indi sandykdaky biýjeler garaly. Tomoşaçylardan bir eşitdim. Ada sport garaly, gownuňa jaý bolsun. Içinde 3 san biýje bar. Geçen edek näme çekeni ýadyma düşýär. Ses senden düştü. Söz senden. Han bu gedek näme çykar. Ona taýin bolsak, edi tomoşaçylar ünsülje seredýär. Sannaw sakladyk. Sandan açtık ve görkede el sebebi azıcık bir de vadilen gepleşen bütün internet sahipalarına tesirlerden gelýär şu biýjelerini görkezseňiz. Ine görkez diýär. Ine gördüňizmi? Eldar? Ha, senem teretmen ala. Ana Eldaram görmän aldy. Sowat senki. Ine Maňa teretdi. Sowat senki. Ýöne asly Eldar biziň gepleşmede gelýän aýdymçy edil ava sowusy da giden ok. Ýara sözsüzden ýa-da Janet Arma düşýär. Onu geçen edek saňa gepleşmede Sırly sandyk biýjetinden sözsünden çykan bolsa bu gedek sowuga çykdy. Häzir saňa sowuda gowşuraly. Biz awaz bilen. Edi tomoşaçylar, ene biziň Eldar Ahmetow gowşurjak sowgadymyz. Eldar, el aýdypdyga sannyň içinde bir gowy biýjämiz bar, sowgatly biýje sen şonça gedek tutdyň. Ne görüşmedäli Türkmenistanyň maglumatyna ýaşar guramatynyň Aşgabat şäheri geňeşi bilen Türkmen owada teleýaýlymynyň dörejil toparynyň bir taýýarlan sen üçin gymmat bahaly sowgady. Sowgat nesip etsin. Sağ olun. Aýdymçy kardeşlerime bir owaz bilen gepleşige gelip sowga tutmak nesip etsin. Biz awaz bilen. Bilmeyerdim ya
biz awaz bilen.